Bu aydanda çağa zähmeti yer depdirmek, ya yeni bir zat etdirmek, bulan hemmeti çağa zähmeti, şu zatlarda aşırıda çıkanmasan göz yetirýärse, cinayet işleri ekeni. Hükümetimiz dini üstümizden cinayet işlep gelipdir. Haýsynyň ýakadan tutsaňam hemmeti türmede oturup çıkmaly adamlar. Hemmeti uçtan tutma. Inni nime gelsek, ýanky sentyabr, oktябr, noýabryň başy diýeli aýdaly. Pagta bar, ýöne. Pagta guturan soň biz alqaýdan okdylar şu ýerden. Padwor diýip bolat başlaýady noýabrdan soň. Dekabr aýlaryny padwor diýip bolat başlaýar. Padwor diýmek, ýanky galan körekler bilen, şahalar bilen, ýaprak, taprak ýeriň gumusymy bilen hemme zada tirip süpürüp, gowaçan nemeleri bilen gopor ulukan kanar berýärler. Şoňa dykmaly da. Ýöne biz çağalan elmede daja 50 gem ýok, hiç sakderen ok.